Men bugün kunda Türkmen halkyna özünün sirrin owazy bilen elinin ýetiligi bilen Türkmen halk aýdymtalar klavş instrumentine geçirip Türkmen halkymyň içinde ýol goýan Türkmeni özünün bir sirrin şeýle aýdymtalar bilen tanalan Türkmenistan atkananın artisti Balla Hajifi men ýakyndan bu çörek iýmeden metiwärni çekdi. Oňa bir näçe halipalar şoň bilen birlikde kakamy özüne nowatyny beren bahatyn özüň ýandy bolup eşitmek ýeserek. Bizim Türkmen öz ýollarymyz bar, indi ahal ýol bar, sarık salyr ýol bar, ýomut ýol bar, göýeklen ýollar bar. Şu ýolların ählisinde Balla Hajip özüniň ýaşlygyny seretmeden, özüniň erjelligi, okuýupluligi bilen bir näçe halipalaryň aýdymlaryny klavş instrumentine geçip ilki Türkmen halkynyň içinde Türkmen halkynyň bir sevgisini gazanan şeýler ajaýyp bagşy sadan dalan bir bolup geçdi. Enha Balla Hajip bir gezek biz Seyitli Söýünüfde şu Marwal aýatymda filanyan hocamagyň öýünde otyr kakam ýanymda otyrdy şonda hajaga bilen ödene nowat duşanda şonda ödene daganyň şu hajaga sizin şu Bally diýen ogluňyz onuň bir iýlemeden günümüň içinde ýeke bir ýanky diýişimi bilen ahal ýolunyň aýdymlary, ýomut ýolunyň sarık saly ýolunyň men öz aýdymlanmam şeýle Ballyjan ýokary derejelerde onu çalyp ören oňa saada geçirip aýdyma geçirip il günüň hormatyna münasip boldy. Men şeýle Bally ýalyk ýigitlerime hajaga şeýle baha berýär. Olar bir ýylyň günüň içinde, bir halkyň içinde bir ýeke tägrak çykýan ogullar bolýar sebäbi onuň eliniň saat çalşy päkiýal ýeti, diliniň şeýle bir füýjüligi, elin füýjüliginden şeýle bir ikisi ut goşup eriş argaç bolup şeýle aýdymlary ýerine goýup aýdýar bolýar. Bizim görüşümizden şol sizin ogluňyz Ballynyň şu bir ýeke çykan dümmeýaly şeýle ustad elinin sadandalygyny, elinin ýetiliginden aýdymlary nägilik nagşlap alkydyň diýse, alkydy bilen oguldy diýip kakam oňa hajaga şeýle bir ýokary derejede ogluny baha berdi bolýar. Hajaga şu gurulmaly dinläp dogrudanam şol Türkmeniň bir aýdymsaz ýolunda şeýle ödenýärdaga ýaly ýol ýyl goýan halipanyň Balla Haja beren bahatyna hajaga gözüne ýaşaýlap ogluny berilen uly hormata syýlagyny dinläp hajaga özünün hoşluğunu gözüne ýaşaýdy. Balla Hajip diýilende bir özü ýaşlygyna garamadan Türkmen halkynyň bir aýdym sadyny şeýle bir çeperleşdirip biziň ýaşlamyzyň içinde, ýaşlyk etmemiň içinde şeýle bir hormata syýlaga münasip boldy. Asarlar boýy aýdymlary bugünkü günde ýan halipalardan geçip ödene nowatyň aýdymlaryny Balla Hajipiň nalişiň seniň tünü derýa kerýerdan men diýen aýdymlaryny Balla Hajip öz ustadlygy bilen şol aňyrdan gelen halipalaryň ýoluny ýoýman, onu klavş instrumente geçirip bugünkü günde şoňa öwüşün berip şol aýdymlar biziň aňymyzda, ýüregimizde galdy. Men Balla Hajip bilen mar topraklarynda şu Muhodowamyzda da toýda bir kere çörek, du çörek ýemek metiwärni çekdi. Onuň özüniň bir şeýle giyin göwrümli sebäbi biz Balla Hajy diýilende oň aňyrtynda hajagany görýär sebäbi hajagan adam kärçiligi onuň bir özüni edepli alyp barşynyň ählisi Balla Hajypde jemlenipdir sebäbi soňa da ustady bolmak, aýdym aýtmak diýilen zat, şu klavş instrumentlere erketmek diýilen zat. Bu zatlaryň ikisi jemlenende de adam kärçilik diýilen bir zat bar. Şu zatlaryň hemmeti hajagadan Balla geçipdir. Şoň bilen birlikde onuň şol klavş instrumenti erkedip
saz çalmaklığı onun aýratyn sebebi bagşy boljak bolsaň ol owadan hem dürt ýokary aýtjak bolsaň hökmen sazdan başyň çykmaly. Balla Hacif öz çalýan aýdymlaryny erketip daşýan bilen nagşlap şo klawiş instrumentde ören owadan edip saz çalýardy. Onun çalýan sazlaryny bugünkü günde aýdymyň dinlemäniň sazyny dinläp bir gece lezzet alan oglarlar bar. Onun eliniň ýetiliginiň, onun owdallygynyň ýeke bir türkmen aýdym sazlary da, hindi sazlaram, bir Azerbaýjan dogallamynyň sazlaram, ors sazlaram, haýsy sazyň ýaly diýsen, ballyar çalbilýän oglarlarymyz bilen az. Şular ýaly ustad, şeýle aýdyma saza gaty ustadlygy, onun aýdymy şerini edýän zady, onun eliniň gaty pek ýaly ýetiligi diýip. Şol atlary özünde jemläp Balla Hacif bugünkü günde türkmen aýdym sazlaryny täzeden öwüşgün berip ony näge nagşlap ony dağın tepesine derece getirdi. Şol atlam ödüm, şol ustadyň şol aýdym sazyny dağ derece getirmekligi bugünkü günde inha Balla Hacif'in ýoly diýdir ýa. Sebebi onun şu adam kärçiligi, eliniň ustadlygy, diliniň süýjüligi Sılatlan ekledi şol aýdym sazyň içinden eriş argaç bolup geçmekligi bugünkü günde biziň görüp Balla Hacif'in bir näçe şagirdleri türkmen halkynyň içinde şol aýdymlar aýdy uğrandan dinleýijilerimiz oho Balla Hacif'in ýolyny aýtjak bolýar diýär. Diýmek bilen şol ýoly adamlaryň aňynda ýüreginde goýup bilen bolsa Balla Hacif onda bir ehli hormata filaga münasip ol. Bugünkü günde şol Balla Hacif ýaly ustad baş sadan damydy. Şeýle ýatlap ol hakynda uly gepleşikler edip, ol hakynda uly o filmler edip, ony bugünkü günde biziň Berkara döwletiň bagtyar döwründe Mehriban hem gahrmanlar kadam döredýän mümkinçiliklerinden peýdalan şunun ähli Balla Hacif hakyndaky telegepleşikler edip, muny şeýle bir gepleşikler goltaýalap ony geljek netlimize uly mektebe goýmaly. Öňem Balla Hacif'iň şol mektebe, şol görülde, şol ustadlyga saza münasip sazanda bagşy ýigitlemeliň berdi. Balla Hacif diýilende türkmen aýdym sazyny onun aýratyn ýol örülgesi bar. Onun aýratyn çeper saz çalbilýärligi bar. Onun aýratyn şirin aýdymlar aýdym bilýärligini aýratýarligi bar. Onun şol natlary jemläp bilen beýik adam kärçiligi bardy. Haçan görülende de şol adam ýerine jan goşup şeýle bir teli uly hormatda goýup bir şeýle salamlaşyp uly hormat goýardy. Diýmek bilen şol atlar ähli adamlaryň bagşanyndalan aňynda ýüreginde galyp bugünkü günde ählerde Türkmenistan'ın at kadının artıydı. Balla Hacif ýatlarynda in oňa sözler bile, in oňa süýjü sözler bile, onun edebi saz çalmış aýdym aýdyş hakynda ýatlanardy. Bu zatlaryň öýle bugünkü günde biziň şeýle ustad bagşanyndalarymyzyň içinde Türkmenistan at kadının artıydy Balla Hacif'iň ýatlanmagy türkmen halky üçin ullanýan bir waka, ullanýan hormat bolupdy.